Mäňe ýene urgadyk salam. Aýnol ýene täzeden girdidi. Girmeli bolýan. Aýnol diýse men ýok diýerim. Şoň üçin Aýnol ýa. Nerdesin? Aýnol ýa. Şoň üçin Aýnol. Näme Aýnol'a girdik? Adamçylygyň ýok Aýmurat, adamçylygyň ýok diýinden. Öňüň şu wagt goşulay diýip ýalbaryp oturmadyňmy? Ha? Uqym tutup başladylar onuň seni görse. Uqym ýelen ok. Gaýradet. Naro. Gowma Aýnol ýa. Men eşitdim. Sen näýetmedimokmy? Ya işläp oturlar. Neme? Aljırama Murat, goý, aljırama. Eşitdim bilýärmi? Her gün akşam saat 1-den 5-e çelli sen promoy efire gelýän diýip men şuna şo bilen tataşaryn diýip. Şoň üçin girdim. He, ýatdy saklapsyň ha diýilýän zatlar. Sen hakda kelme diýilýän ýadymda saklaýan Aýnol. Şeýlemi? Onu näçe diýişiň başgalary gelýär? Ha? Ne? Diýişiň näçe başgalary gelýär ýa-da. Bana aýtma. Ha, klipden aýdýarmy? Ýakynda täze şokolad diýen klibimde glavny geroýinýaň biri Aýnol ýa. Hemmäňe şokolad aýdýan. Ha, belle goý, şu jagaşa Öňkü telefonumy syomkadan düşürlen gatlary görüp gülüp näme ýetiräýdiň oňy. Intek ejem bir görsün öýdeni bari işler maňa etdirýän aýda. Umuman просто bilýän ýa-da durumça çykarsyň zat edersiň ondan bu düşi gaýnanan görsün diýdim dara şular ýaly işeňger gyýdapdyr diýip begentin diýdim bilýärmi? Gati elin şimdi dekena hiç da näme diýen amolin maray. Mireden. Sana diňe birden diňe adamlar güýmedi. Olle. Gaýradet. Onu näme hakda gurulýan? Men şonça wagtlap sen näme hakda gurulýan? Näme gurrun berýär? Aýda-aýda dinlätim gelýär. Patişklem bilenni. Awwa näme gurrun edýär? Näme her gün bir tema tapylýar. Her gün bir tema tapylýar. Günne ay ilk birinciden her kim karantinna. Daşar ýurtda bilýärmi? Onuň köpsem maňa serejän köpsem daşar ýurtda. Onuň nuka 50-50 da 50-50. Ýa-da daşar ýurtda ýa-da berde. Näçe? Näme? Talipler sammy. Daşar ýurtda. Yo, sen de onu düşündün. Ay. Benim Murat güllürtme. Inni diyecek kolanım. Her gün bir tema tapılya pülü bomu. Ona bir saat yetin o. Düşün ya, bir saat yetin o. 2 saatte geçiliyor. Näme? Awa. Bir bu national chat ýaly bolup gidýär da näme temada ulaşýan maňa interesin ýerine? Ay, her hilekler. Ya bilin kızı etkileyip ne? Çağalın gurrundur da näme? Çağalın
Ama böyle ayada ve gelecek geliydi o yollar yapıp o şonu da tefsir edip duruyor yani başlaya falan böyle. Sana inni mergen sana var ha aynı öyle dana çenne 4 saatte primo efirde oturuyorduydu o sana katı kılıklı oluyor yani. Hawa men prosta bilýärmi sahna çykamda men mara Ha. 1,5 saat zordan saklayan 4 saatlap munçanda men näet saklayan. Ay. Illa adamı näet Apşay. Ne mekan mi adam? Sen yang giran vaktin el adam da onun. ha? Mergenden sonra düşük görünür. Yo malades sen şonça wagtlap bir gece 4 saatlap sen şonça publikan saklap bilen bolsaň malades men. Sözüm ýok sana. Yo, sen hem gidecek olan. Bravo. Bravo. Sağ ol. Aylığım elime geçiray. Ýerime geçire? Yo, başlık kaçan aylık geçiyor. Ha? Ha, Böyle hani eyle ki nememiz çıkanak mı, başlıklığımız çıkanak mı? çıkýar 13-nä nesip bolsa. Aşkaladımız kaçan çıkıyor? Bulam oynardy. Nesip bolsa. Ha, dolonga sen duvayno padar geçecek olan ha? Böyle. Men hep programlarymda bilenler güzel. Var böyle. Benim 10 gün geçen son жаңа kutlarım var mı? Aynen öyle bırak idrak süýşäýdi ara. Sıgamak mı ekrana? Bırak idrak süýşdänip wo ine. Var mı? Şonda da gerçilen gitip gidýär. Yani senem öz tomuşaçylarym malades. Begenýän. Спасибо. Şu adamlar şey sakla bilýär. Malades. Молодец. Şular yatmadyk. Menem patpişiklenmedi. Şolara bak. Aha. Oy, anekdot ýazy bilýärmi? Bu gün bir özümde bolan durmuş. Indatly bolan. Näme gyzyk zat bar işte. Benim durmuşumda mı? Ana ayda durmuşumdan bir daha ayıp verdin ağla geçirmeyeyim motorum. Gülmeyene dağıtıyor. Gülmeye atıyor. Gülmeyene dağıtıyor. Ne çekiledin? 40. Be? Be. Men göz diýesim, onu bir adamlyk wesi zyňypsyň da. Bir senliňden bilýän. Şu bolupsyň da. Ýöne sen pozitivny, malades. Пассивный? Pozitivni diýän o bay. Doğru. Murat idrak düştüğünü burnunu tuttu ekranı be. Şey diýeceğim bildim. Ya sen bana diyende öyle ben sana diyende. Ya, bakın diýer. Ýöne öz burnumdan habaryň bar, özüm görýän şu var. Böyle operasyon ettirmeli değil diyen de burun. Burnum benim şey ettirce operasyon. Bol bile gidelim. Elin takma şöyle. İnne şöyle kayıt. Kimin kulu görüyor? Yok, sen parmaklan yok en. Onun için o. Sen burnumun lan benim parmaklam yok yine. Ay o şey değil mi orada? Doğru. İnnik sapar yanımda linyayı kalp var burnum ölçecek. Evet ya, daha ölçeceğiz burnuma diye. Otur ayda otur. Getir.
Liş desen burnun oluyor. Yüzünden haberın ama o. Boyfen mergenden sonra kimin mesele mi? Gön mergen ay jamradın kulu burnu. Seni biliyor musun? Boynalay. Yok boyun lan. Seni burada adam en dedesim geliyor şeyler var. Tapa mı o olur ya? Swallow. Yo. Lan hatta bu. Yo senin de cana dersin ay nule adi. Benim vaktim yok Murat. Garajın tek. Neme? Onu men ağaç karasar men şonda men oňar ýöne ondan soň sen bana dersin. Bay ba. Men cana. Men ema gordu durun. Yüreğim kuysar. Neme? Sen yüreğim meni kuysar. Men onu Bay ba. duyar. Otur. Sen bar. Gülü ölüm. Ün nemene. Bir döwürler yaxşı dostumuz neme goýupdy TikTok'ta. Ну, такой мини-вайн öz boýunça. Ýaryjy üçde diýe gapgylýar diýe dunk diýe. Aý diýe hasır çykdym näme bolup galypdy. How diýdim bolanlardan. Ey dost diýe, çiment gerekmi diýe. Ýok. Şoýa. Hudaý ketdi nara gülüp. Ay, o çakar vallahi o tarafını. Onu yüzün var ya seriyoz dedi. Ay beri de neye mi diye. Ay Allah. Tümed nemet belli onu hovlayana ki. Näme? Tümed nemet belli onu hovlayana ki nadi. Ay Allah can. Ya sen özüm var bolun. Birden ayıtıptır. Şu an mı? Yatanak mı kal? Bilemem. O zaman giyce cevap verenlerden oluyor. Ya tuvalama. Köpüğünüz var ha giyce kelle gow işleýärmi näme bilemok enerji köp gelýärmi. Köp elinde taki. Bana koysan özün sen ne şeyle oynamasın ne şeyle kadip görme. Murat nemede PK'mın radyna Vine'ımızda yadıma düşem. Yok. Yazma şunu. PK'm düşende ünfer nemen yana kasan yana kacerene bırak diyotir kan angarime olup gülüyane kenime oğlum kadrda barak. İyi kudaşlı kadr şol bilýän mi? Kudaşlı kadr mı ama yön gülüp durdun bana. Bana men şöyle bunu öğretmek var. Şonda iňine normal bol, şonda ken bildirdip durýany bar, hem eýleklerden göre şo gowunup. Realne her kimde aýnuly özüň çydaman gülüň oldy. Her safar onluğa urup bolany anlaýar. Yo, zato näme üçin живой bolup bilýän. Adamlar düşünýär taşdy bilýän. Köp kişinin habary ýok taşdy bir waýyn düşüremiz, ilk özümiz gülüp ölýär. Ofisdakda özüňem ýadyma düşýär, gülüp çykarmasam gülkým bolan okdiýärdiň ýadyma düşýär. Real o gülkü diýen ady bar, bilemok menen saklawalam. Ejeme ýoşrak gülýär şey ýan ýerinden onu. Men şu adam diýen ok. Ya bu ýok aýdy. Ben soň çinden arkaýyny görüp oturup. Bu ajylan madyna ýatyrlar. Mende ýa olary da gün ýok. Gijesi ýyçak. Ýol petilen arkaýyny. Näme? Olaram ýatan ýerine taňa söwün petilen şu var.
Cigim ya diýär Aynule men sen fanalyň gaýrat et ýatay fen ýatmasaň benim ýatyp bilen Eşek. Ay Allah'ım. Bana uğradı yani neme gelen okmay? Men neme Ferhat birinci günden soň fanat başlandan soň 10 günden soň täze marafonum başlaýar. Onuň şoň üçin men hemme kişiden apsat edýän şu wagt. Şu gün 520 adamdan apsat etdim. Короче, senin apsat etdim, onuň gatwyr oturmasan apsat etdim. Onuň şoň üçin ara maňa gelen okdatlan уведомлениялар gelen ok Instagram'dan birazajyk hereketlenmiş şu wagt zat etdi. Ограничить etdiler, like goýulamok, kommentary ýazylar. Ýazylan. Bunu zaradım müçähädim. Özler yaptım. Telefonum qey. Sen zaradın ağaçmerler. Yiji. Oy oy. Başga näme täzelik edýäň Murat mol aýdyp beraýyn. Barından habarlısın. Yo men habarladyrnamon belki patpişiklerimiz habarly däller. Onuň öňünde näme planlaşdyrýaňyz bu düşüňizde näme etmekçi täzelikler, näme täzelikleriniz bar aýdyp berseňiz. Benim öz gelegimde men şulat makul bildim. Tawanyň söz bereninde ilk bilen kim Aynolya diýdiňiz ha? Men degen ýa şular ýa pozitiwny gyýlaryň bardygyna o şiştada garamazdan Sesin gitdi. şiştada garamazdan ne? Jaň elem näme saňa sesin gitdi. İşte. Gittin mi? Bekle. Bar neme öňkü arlaň alýan gerek şu wagt menden. Ýöne elim agır eken ay. Elim agır eken. Elim men sana degmesem näme? Sen maňa degok. Men saňa degemde eliň agyrlygyny bildim o. Sen maňa degaýdyň bilýäňmi näme diýär? Men sana näme etdim? Elimiň agyrlygyny biler ýaly. Bundan sonra gatnaýanyň ýa bolýar-da. Näme? Tırna sonra gatnaýanyň belli diýen malades diýen, tırna sonra gatnaýanyň belli diýen malades. Günne Aşgabat fitness'a gatnap benem kömek edýär. Ýyllar birge gaýlan gaýdýan tırna sonra. Sağ olun. Ben şoňa awa ýyllar birge dekleý. Gödüçi. Şurada bareken, şurada gelýän eken nidirýän gaýdýan ýene. Aýna nerem tutardın sen? Nu öňüňizdekiler tutardın. Öňüňizdekiler tutardın bilýär. Näme okudy? Kharkiv. Ukraina Kharkiv. Döwlet bilen bir okady. On menden bir kurs uly. Bumy? Omen dogana mon kursdaşy ýawa. Karnaşman kursdaşy. Näme? Onu. Otayda näme ordan okudyň? Ekonomist. Ekonomist. Malades. Bilmiyorum. Bol bera onu ekonomist.
durmuşunda näme ekonomi edip gördüňmi diýip soraýda. Ekonom da bolup görsün ekonom. Birden aşyk düşäýse diýip bara sen biläpsiň daro bilýän özüňe. Birinji menajer. Aşyk düşmesin birinji menajer. Näda aşyk gelmem hiç sayıd bilem. Men настроениýasy göresiňiz gelse, ana mesela skredim aýdaýyn. Настроениýasy göresiňiz gaharly göresiňiz gelse, maňa prosta nahar bermän saklaşyny görýäňiz. Bunu suat etdiňä Ayda emotional diýäňiz göni. Suat bolup oturuşuň 4 şompul gülü bir gapyrga 3 tane Uğraşacak bolýarmy? Ýatamagyn tek Murat wagt bar. He? şu zatlar iýenemeň diýen nastreniýaňy teredem diýenler. Yo, şu sen uğraşacagyny bilip ýatman garaşyp oturýar. Şeýle mi? Uğraşacakmy? Baran özüm alyp baran. Ey gerçek gel o bulady. Bar galanjyň gara okurdamy geçirmek. Vay. Ya da oğlum aşık buldu. Ben öyle. Au. Şimdi şu kere diýerler bilenmi? Kim tat diýerler bilenmi? Demine Elbette tat diýerler. Aha. Elbette tat diýerler. Au. Şu an kere diýen bolyn düşünjesizler bir arazyk bilenmi? Şeýle bir zatlar ýazýarlar. Sen şu zatlara näme garaýan? Şu elbette tat diýerler. Şunu aýdaýynmy? Men varam, aslan okudory, student doğrum wagtym. Köpçüliň adamsydım aslan. Ana diýjek bolanym. Maňa hiç haçan men özüm adamlara elbetde etmem soň. Maňa negativni, вообще men tarapymy hiç de gurlawlanokdy. Bar diýiljek zatlary, eta maňa ulumsy dürýärdiler, başda tanamak galar. Onun yeni şoňa meňdeşler. Ýöne hiç için elbet zat diýenler. Ne? Instagram durmuşumda elbet kommentary ýazýan adamlar kän. Çynym aýdyn, okamda agyr degýär. Ýöne ýene şonu aý bolady geçen. Belki adamyň düşünjesi pesir, belki meňden deň gelýänler, belki как сказать, не совпадает мировоззрение diýjek bolarym. Dünýä garaşlygy meňdeşler menki bilen. Onuň her adamyň öz pikiri bolup bilýär. Ol men barada elbet pikir et, men barada elbet pikir etmezligi. Не могу его заставить не думать обо мне плохо. Düşünürbilimi? Her adamyň öz pikiri bar. Поэтому elbet pikir edýänlerim bohum südýä. Men olary işde diýiljek. Pikirlerimi ütgödmem bilemok. Men özüm şoňa alap däligimi özüm bilýän. Men ýakynam bilýär, meňden gatnaşýanlar bilýär. Doğrudan onu men hepsi üçün öz ýüregimi ağırdanma degen okmy kadýan. Dinle. Men 10% zaryadım ha, nazar. Soňlajak ha. Men soňlamakam, men buğdaýdy. Şuna sesim kesilýärmi? Çalakçylyk ýöne işleýän. Yok, sesim kesilip barýarmy ýa normalmy? Kesilýär ýöne işleýär. Erki alakda. Bolýarmy? Aw. Bir zady belli, aýna öyle durmuş. Tanan welidir diýär. Özüňi tana, özüň kimligini bil. Ha? Onuň bir zat özüňi tanýaňa, haçanda seni çenden aşy öwýär. Onuň halim. Haçanda seni ýamanlaýarlar, olary hem görüp, görünsiz ýa düşünjesiz bolýar. Sen özüňi tanýan. Düşündüňmi? Üstünlüğü ana böyle. Я тебя очень уважаю. Спасибо. Целую. Спасибо большое. Давай, пока. Давай, пока.